Şirinime gelin oğlum. Sağa dama 11. Jorası geçip gitti cennet. Goňşy gıýdylar geçti. Şirin ýoga oğlum. Sağa dama giýçäň ýary. 11'den eleşdi faqat. Ýerde näme işläp bir giýçäň içinde. Mene oturup bilemag oğlum. Bir zat etmesine bolmaz. Eşitýäňmi han? Sen uyan ýok öýde. Çağır gaýrydaklara. Şu zatlar çekip tutarýar maňa gaýrat berelim. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nädäňam gowma armada? O gowmaýsa hot. Näme ho sakal wasyp gidipdirler. Ay sakal mal gara iş güç. Ay bolýa. Nädäň? Ýaşylar gowmy? Gow Hudaýa şükür. Suwlary getirdim. Aha. Sabadan toy sowgat dik getirdim. Alçyk görsene. Getir berseň çers. Töle sorap durasyň ýoklaý. Ay tölesem gymmat dälle. Şirinmaý be. Owa şirin. Tanadyň aýagy bolsa-da. Ul olsa düýtgemändir. Bah, Epes wagta bolandyr gidenňe. 15 ýyl. Awa, 15 ýyl kän zat. Awa. Näme gözüň gallo? Ya şäherde gyýdy ýokmy? Şäherde gownume jaý gyýdy ýok dost. Ýaş 30-dan ýeşdi, menem öýlenmeli. Toy bilen näleý dost? Gelen soň bir toy gursagda. Ondan soň gyýdyň uruna çykarsyň da. Bolýa. Hani kömekleşen daşaşmyny? Hani daşaşaýyn. Mena ýöre berje onu. Sehwat. Şirine bir söz aýsyp görsem nälik baray? Ey, näme ölüp barýaňa? Gelen soň ortoy gursagda, onsoň arkaň sadarsa. Berden gitmäkäm bir zat dik göräýsem diýen. Bir pikirini biläýsek. Şonu bilmesem hiç bolanokda. Bolýan näme tip bolýan men göreýin. Galannym habarlaşy beres. Borda. Bolýa ýöräýin. Toýa bir bargyny. Yokman, bolýa sag ol. Bargyn toýa. Bor diýene. Cennet. Uf, näme sehwet. Näme o, nedir gella o? Kim nedir ay? Nedir da şu da sakden? Hawa onu. Sirne bara. Gowny dipdir. Şirine näme etjekmiş ol? Duşup bolmazmy? Ýöne bir duş gurnap gelsen boldy. Menmi? Seni nasıl kim başlaýdy? Towa, şirine bolýa diýermi? Bolýa diýäsen ho. Ýok sehwet. Şon sazı sen gaýrat et. Ýok diýen saňa. Başarjaň bilýän gaýrat et. Gaýrat edýär cennet. Bolýa, görür. Bolýa cennet. Bolýa. Habarlaşar. Sana adam bulunur cennet. Näme habar? Näme täzelik? Gürleşendir nam. Şeýlemi? Awa. Bolýa diýdi. Allah umursa çykarar diýdi. Yalan sözlesek ters bolmazmy? Näçede gelýär? Akşam bara. Kumly ýere çykarar. Bolýamy? Toýa diýipmi? Owa çykaryp bolýa. Men wa ýerimde alad etmesen aýagym arkaýyn bol. Cennete diýdime söz berdi. Saatlar akşam. Senden tamada şeýledi. Sag ol. Gowa da ýaman gowy. He? Sebäbi gowy şuňmasyň tutupda. Ay söýügi de. Aýoğlan tonaňokmy? Bolsaň bolupsyň da şäherli. Diýip duran zadyň näme saňa tek beriljegem belli däl. Cennet Allah getirdi men geljek geldim ýöne.
Maskara etdi däme. Näme bu lowada hiç kim duşça çykyp gören okmay? Ejem da bilse, ağamam bilse halamaz. Halaman gitjek ýeri nire? Bizem şu lowadan. Utanın oğam da. Nämeden utanmalayman? Motorlaň sesi ağam gözlegime çykdy diýen. Wagt cennet, sen etişmeseret. Ağaň bilýänem dälir sen bärdediňi. Eradan gowşaýlaňa beýleňe. Şurany ýakan tenýän kerik. Şo otak tutany. Köşeş garastana bir 2 min 2 çak guruluşyp bara bir sen bilen. Näme diýýärmi? Aha. Vay ejem. Bärde gelin. Çağırın. Komurlar akşama muçýar o. Bah. Föýşödi gelipdir bunu. Vay barekine, barekine. Neymiş tepüyorsun berde, yüzü kara deydi. Tas meni o bak eleylerinin içinde maskara ediptin sen. Çek motorun üy közünü. Tür senin, tür çatıra. Eşdäm. Bowja gorkudum. Awa. Kim morsa? Bir döwürler bizem şu taýdan gitdik. Kimlerden bolýar? Şolowdan bolsaňa owaň dediğini bilmelsin. Annalardan. Köne göçüp giden anna. Näme onu? Annaň oğlu bolsaň, owaň gyzlaryny çete çykaryp duşy bermeli. Ha? Şolowda şolar ýardygyň mam, ýa sen ýa şey dip göreni görýän. Dinlehan ol. Ola annalardan ekeni. Başga bir ýerden kem bolsaň, ruhda edilen okşada. Ýa şäherde bolýar diýip bärde etçeňe de bermelimi? Şäherdäki düdüňjükler bolup biler o taýda oňardy bunlar. Duşy çykan bolýansyňyz, gelelenji çykan bolýansyňyz, söýüşen bolýansyňyz. Bärde oňardy dilse. Hamyň soýýandylar dost. Düşünýärmi? Annawaň ogly. O wadaky düdügini boljak bolmaň o şäherden gelip. Şäherde bolup biler, ýöne o doňarda etdirmeýär. Sebäbi şulowaň gyýda uyamyz, oğlun jigimiz, gelinleri gelinejemiz, daýdalar enemiz, ýaşylaram atamyzdyr. Düşünýärmi? Iňiniň boýnuňy desseň eder, bärik. Oň ýalak bolgusyz oýunlaryňy saljak bolmaň, bolýamanna oly. Birinji gedek düdügini bilmäni düşün geçirýär. Gaýtalansa aýtmaýyn idi. Nanmasa barlak oray. Koyup gidip duramın. Alo. Ağam selamu aleyküm. Wa aleykümselam. Dinleyen aydı berim. Ağam Şakoltan Kızıl Sargatsınız. Hova sargadım. Geliverin. Salgyn koyup kaydanlar. Bolya baryan. Öyle.
hayri yoktur. Näme inni öňki oglan saňa bolýar diýerdiňmi? Inni gejagalyň. Köp bilip adam alyp ýene maskalaň dargadaýmy sen? Adajygym bolsa ideýan atlanyp pikirlen jorajan. Bir de dinlemediňde durumsa çykdym. Ondan sen maskalaň totum diýelmi? Düýün öňümde gysgam ýyzyma kän düşen oglan çykdy. Durduk salamlaşdyk, öýü çürdi. Agybyr kelişi oňa wagtynda bolýar diýmediňme gatçy ökünýänden. Biziňke ırgylap bir zordan. Gepini edip diýemek ýöne doglan bolumda aýtmasam ýadyna da düşenok goý. Han telefonumy almandyrmy? Selamun aleyküm ağam. Wa aleykum selam. Inne şaq wagtdan sargadyňyz. Bolly, sag bol, taňry galan. Nesip etsin toýa dakynyň. Bolly, taňry galan. Bolýa sag bolan. Sana 3 tane da diyecek. Birinci bilene düşüntüň däri. Näçe ırgıllayanam murdam seni aşduldy da goýan näler. Iň esasy adam iýen zatdan halal. Eger o zatdan parkyny bilýän bolsam düşünürdim. İkinci bilen bolýar diýmedim diýip ökünüp oturma. Gitçek bolup göwrüňi ölüp duran bolsam, mene seni saklam ok. Kurtuluşyňa bir garşy bolup durady ýok. Debebi öň seni el ýetmez hasap edilýän bolsam, bu wagt biraz el ýeterrek görýän bolýan. Üçüncü bilenem gaýrat et kurtuluşyň ýaraş töwerekde görünmesin, ýa-da tenşlöýde görünme. Sebebi şol ikisinden haýtam bolsa biri bolmasa, men asudyşlöýden girip çykyp bilmeýän. Ýöne göwnüme bolmady sen ikinjiň saýlajak ýaly bolup durdum. Dogluňyň bilen gurrun ulağa gitmäke ýöre çaltyrak goýdun. Vay, bu näme işläp börkä berdi? Kim bilýär? Yorgonyňa görä aýagy uzat diýipdirler, yorgonyňa görä bolberdi. Bulom toýatjak bolýam haberdi. Şuňa da güýji ýeter öýdýäňmi? Ondan atşyrdyň ýap. Bilýän su akyp ýördi sırdygyňdan. Ay bolýar-da. Owadan aýdandan näçe ýyl bolaşyň? Mine bilem, ok bolýan şula epet wagt ber owada görnenak. 15 ýylla bolandyr. Şo bagdam şo sagada entegim şo sagada o. Vay, şon niýsene? Başlarsınız da garaşdyrın. Aha, ýok, gel. Başlarsınız da garaşdyrın. Bolýa diýen ýok. Naharlaňa saýladyňyzmy? Saýladyk. Awa goken şunu haladyk. Dordam sirin. Oho. Oňşular? Gowmy ýagdaýlaňyz? Cennet gowmy? Salam. Geldi bola. Gowmy ýagdaýlaňyz? Bagmasyňyz, işleňiz güýçlüň gowmy jaňysa möýçerler. Görenmeşat, cennet goňşulamdyr şular. Goňşusy. Awa, gatow feretmerler, gowy hyzmat etdiler. Ýöň ýaşak gidipdiler biziň ýamyzda. Bäh. Owany gören ýaly bolup gitdiňi. Töweleme. Cennet çağalykda oýnan dostum şular. Çağalykda bilen ösük şular bilen. Owan gyzgyny, towuny, kynçylygyny bile gören şular bilen. Töweleme. Sen berde näme işleýän? Men şutaýyny ýöredýän. Eýeti men şutaýyny. Näme diýmeni düşünemi? Başlyk täze men ýollara orkady boşýarys.
Bugün 3-nji müşteri görkezdigeyem. Gow oňşun. Bu da messem bolýar. Vay oňaraydy da. Gowdygyny. Vay gowdugyny. Toýlaňa da gutly bolsun. Hökman başlyk. Sag bolun görüşmek. Sagaman sag. Sağ bol. Sağ olun, sağ ol. Gowurýanlar. Goňşymyz da. Goňşymyz. Owa da wagtam gaty gowurýardyk. Jigim ýaly görýänne. Tuweleme özüni tutupdyr. Berekella. Onda men sizi belläýinmi? Hawa bellep beräýin. Ýürüň ona ofisge däýliň. Neme? O oňşdy doňşordyňa. Hawa ýürüň.